Türkmenistanda Qarabazarda $1 bahasy hepdäniň başyndaky aşaklamadan soňra anny uny täze rekord derejä 41 manada ýetdi. Dollaryň Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň 3,5 manat resmi çalyşyk bahasyndan tas 12 ýe ýokurlanmagy ýurtda haritlaryň şol sandy gurulşyk we senat önümleriniň az haritlarynyň bahalarynyň göterilmegine getirdi. Bu ağırlykda hukukçylyk we kanun goraýjy edaralary dollar kesitinen bir nyrkda satdyrjak bolup valyuta sewdegärlerine basy edip başladylar. Milli pulun hümmediniň düýp götür pete gaçmagy martyň ortasyndan bäri dowam edýär. Geçen senbe güni Qarabazarda $1 rekord derejä ýokurlanyp 40 manada ýetipdi. Şu hepdäniň başynda daşary ýurt pul birligi bir neme aşaklap 35-36 manat töwereginde bahalanan bolsa-da, pensiýa güni giýişlik $1 40 manatdan anny güni eýýäm täze rekord derejede 41 manatdan satyn alyndy. Manadyň dollara görä dowamly hümmet edilenmeginiň munyň netijesinde de käbir haritlaryň bahalarynyň tas 2 ýokurlanmagynyň arasynda hukukçylyk gullukları Qarabazardaky valyutaçylara basy edip başladylar. Lewabyň administrativ merkezi Türkmenawatda we beýleki ýeri etraplarynda MHM we polisiýa işgärleri valyuta sewdegärlerine haýwadat dollary 39 manat kesitli nyrkda saklatjak bolýarlar diýip valyutaçylaryň biri 9 aprelde Azatlyň Lewapdaky habarçysyna gurrun berdi. Onun sözlerine göre häzir adamlarda milli pul birligi bolan ynam hasyn pete açyp her kim dollar satyn almak uğrunda tagalla edýär. Emma valyutaçylar özleriniň hem durnuksyzlygyň we kesitsizligiň arasynda dollaryň satywyny besedip diňe onu satyn almak bilen meşgul bolýandyklaryny aýdýarlar. Manadyň dollar garşysynda hümmetiniň juda petilmegi prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň milli pul birligiň hümmetini saklap galmak meselelerini döwlet hukukçylyk geňişiniň agzalary we vice-premierler bilen ara alyp maslahatlaşmagynyň ýa-da gawat geldi. 11 martda ykdysady meselelere bagşlanan maslahatda Berdimuhammedow manat tirişdileri resmi alys-salys bahasy boýunça daşary ýurt puluny çalşylanda kadrlaşdyrjy namalaryň berjä edilişine gözegçiligiň ähmiýetine üns çekipdi. Munyň izi bilen Qarabazarda dollaryň bahasynyň düýp götür ýokurlanyp başlanmagy bilen birlikde hökümet halkara şol sanda daşary ýurtdaky talyplary pul geçirimlerini hem çäklendirdi. Qarabazarda manadyň hümmet edilenmegi bilen bazarlarda haritlaryň şol sanda azyk we iýmit önümleriniň bahalary hem göz görteli ýokurlandy. Remezan aýynyň hem golaýlamagy bilen Türkmenawadyň bazarlarynda azyklaryň onsuz hem ýokary bahalary tas ýarym isse artdy. Geçen hepde 1 kilogram arap hurmaty 120 manat bolan bolsa, häzir ol 180 manatdan satylýar. Bir bananyň narhy 10 manatdan 20 manada galdy. Hozyň bahasy 150 manatdan 300 manat boldy diýip ýerli ýaşaýjylaryň biri Türkmenawatda habarçymyza 9 aprelde maglumat berdi. Milli manadyň hümmetiniň ýygyderli pete açmagy bilen ilatyň satyn alys ukyby pete açýar. Bu hem ýurt raýatlarynyň bazarlardaky we hususy sewda nokatlaryndaky gymmat bahalardan gaça durup, döwlet dukanlarynda arzan bahadan satylýan önümlere ýykyn etmegine getirýär. Azatlyň ýurdun durly künjegindaky habarçylary bu ýagdaýlaryň arasynda zebil taşlayan gapyrjaklary döwürýänleriň köçelerde we bazarlarda dilegçilik edýänleriň görülüp eşidilmedik derejede köpelýändigini habar berýärler. Azatlyk radiosy munyň bilen baglylykda Türkmen polisiýasynyň dilegçiler we zibil döwürýänler bilen görüşip başlandygyny hem habar beripdi. Marada polisiýa zibil hanalary barýanlary saklap, şahsy maglumatlaryny ýaşaýan ýerlerini hasaba alyp, ular bilen söhbetdeşlik geçirýän bolsa, Aşgabatda polisiýa dilegçilik etmekde saklanan bir okuwçy gyzy klassdaşlarynyň öňünde ýazgyryp maskaralapdy. Bu ağırlykda Aşgabatda dilegçilik edýänleri şahsy ulugly näwelli adamlaryň köçelerde saklap başlandygy barada hem maglumatlar gowuşýar. Çarşamba güni Aşgabatda sewda merkeziniň öňünde 6-7 ýaşlaryndaky bir oglan dilegçilik edip durka, onuň golaýynda şahsy nomerli bir ulug gelip durdy. Ulugdakylar signal bereninden soň sewda merkeziniň içinden raýat eşikli biri çykyp oglanjagy gödek itellap ulugy saldy. Oglanjagyň diňe agamjan beýtmän göýberiň diýen sesini eşitdik. Ulug näwelli tarapy gitdi diýip Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri 8 aprelde maglumat berdi. Onuň bu hadise boýunça polisiýa ýüz tutup tutmandygy sorulandy. Ol muny raýat eşigindäki hukukçylyk gulluklarının özleriniň amal eden bolmagynyň mümkindigini özünden soňu bilen ar alynmagyndan huwatir edip, bu ýagdaýy diňe mediada beýan edip, köpçüligi ýetirmek kararyna gelendigini aýtdy. Bellesek, bu mesele boýunça Aşgabatyň şäher polisiýasy Azatlyk radiosy bilen gepleşmekden ýüze gurdy. Türkmen häkimetleri ýurtda hereket edýän valyutanyň iki kursy, onuň ykdysadyýete ilaty ýetirýän täsirleri, şeýle-de adamlary el termäge iterýän sebäpleri barada dymýarlar. Azatlyň bu baradaky soraklaryna hem jogap bermeýärler.